Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh näme diýýär? Magtymguly çyn takdyra ten berdi. Magtymguly çyn takdyra ten berdi. Her kim özün sakla bilse iş gördi diý. Şu jelesele biz goýýas, hakykatda sizden çürim däl, özümden çüri. Tagsyr hüjür ýördüp du, halkdan çürim däl, özünden çüri. Sen falany sadaka berýäň, halkdan çürim däl, özüňden çüri. Sen ünäli kemuda arada tutjak, sen özüňden çüri. Sen öwe çykyp hatma okyjak, sen özüňden çürim. Sen zekat, zekat berýäň, özüňden çüri. Üşür berýäň, özüňden çürim. Hiç kim hiç bir işi hiç kimden çürim edenak. Asyl özüňden çürim etýärsiň. In ahsantum ahsantum li anfusikum we in asatum falaha. Allah'ın aýdýan Biz şaýat halka minnet goýaýly. Men saňa falan gowluk etdim, falan wagt eliň tutdum, falan muşkilde seni çykardym, falan mahmyzda seni çykardym, falan ýerde men seni rahnama edemakmy? Zahyren halkdan çürim ki onuň sogaby boljak ýa. Emma hakykatda hak gowlukla özüňden çürim, telekelikde özünden çürim. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Rabbim Allah Taala näme diýýär? Eger siz gowluk etseňiz, gowluk etýäňiz özüňizden çürim. We in asatum falaha eger telekeçilik etseň, o-da öz zereriňe. Hiç kim hiç kimden çürim, asal halkdan çürim, bir çöp-de galdyrmaýyn musulman dogan. Her kim etse özünden çürim, biz hem özümizden çürim. Hiç haýsyňyza minnetimiz ýok. Sogap hantama biz hem. Magtymguly çyn takdyra ten berdi. Her kim özün saklabilse iş gördi. Heý ne ýaman zatdyr. Heý, ne ýaman zatdyr, aňlamaz derdi, jahyllyk derdine derman tapylmaz. Bir adam düşümsizlige belanspet özüňi ursa, ýatan adam oýandyrsaň bolýar, bir adam özüni uka urupdyr-da, sen näce oýandyrjak ony? Heý, ne ýaman zatdyr, aňlamaz derdi, jahyllyk derdine derman tapylmaz. Şo taýda musulman doganlarym, bellen-şellen aýdylýan gürrüňler, zatlar kän. Asyl şol öz gören zadyňa ynanmaklyk gerek. Şu hereketi Allah towfyk berip biz başlapdyrys. Siz mutmain boluň. Eger şu hereket kişi bedgatlar bilen biz urşup ýa halaf sünnet zatlar bilen, halaf şerigat zatlar bilen urşup gezilip ýa aýdylyp gezip ýa atdan abraýdan gözden dilden bezahir düşüp şu hereket eger Hudaý Taalanyň ýanynda magbul bolsa, Hudaý ötürer şuny. Eger biz Hudaý Taalanyň ýanynda makbulyýetimiz bolmasa, muny Hudaý öwüsirmese, başga öwüsirjek ýokdur.